Eger siz gangster, güç we parlak bilen baglanşykly hekaýalar gowurýan bolsaň, onda Goodfellas geçip bolmazak film. I just wanted to be a gangster. Martin Scorsese tarapyndan düşürilen bu film hakykatdan hem bolan wakalara esaslanan klassik kriminal drama eseridir. In a world that's powered by violence, on the streets, Hekaýa ýaşlykdan mafia dünýäsine giren Henry Hill barada. Hey, Mom, what do you think? You look like a gangster. Ol til deppini ýokary galýar, pul we güýç kazanýar. Ýöne her zadyma bahasy bar. By the time I grew up, there was 30 billion a year. We parlak, peselip, guman artan wagty onuň dünýäsi ýuwaş-ýuwaş dargap başlaýar. Believe me, we trying to steal every bit of it. Ray Liotta, Robert De Niro we Joe Pesci bu filmde öz professional çıkışlar bilen çıkış etdiler. For most of the guys, killing's got to be accepted. Goodfellas IMDb ratingi 8.10 dedi. Very funny, guys. Here's a leg. Here's a wing. Garaz bu film diňe kynçylyklar hakda eýsem isle, açylyk hemde kriminal durmuşyň howpy barada. For us to live any other way was nuts. Eger güýçli we darkynly kriminal filmler halasan, Goodfellas top watch listiň başynda bolmaly.